Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşy we baqy tarapy ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmelaşýas. Häzirki döwürde milli liderimiziň ýyly tagalaty netijesinde ýurdumyzda daşary döwletlerden getirilýän önümlüň orun tutýan önümçiligi ösdürmek meselelerini möhüm ähmiýet berilýär. Hormatly prezident bilen ak pata bermegine açylyp ulanylmagy berilen ýurdumyzyň senagat we gurulşyk önümçiligi ministrligine degişli bolan Türkmeni aýny önümler kärhanasy döwletimizde alyp barylýan gurulşyklar hem beýleki maksatlar üçin aýny önümçiligini alyp barýan kuwatly toplum bolup durýar. Bu toplumyň işçi hünärmenleri Türkmenistan parahatçylygyň we ananyşmagyň watany ýylynyň ilkinji günlerinden iş tepkilerini hatam ýokarynyp, önümçilik görkezijlerini artdyryp başladylar. Aýny önümçiligine esasan yerli çygymal serişlerinin netijeli peýdalanmagy, önümçiligiň mukdaryny artdyrmagy hem oň helini ýokarlanmagy oňyn şerti üçin diýär. Aýny önümçiligine ulanýan kvars şäheriniň hektaşynyň natri sulfadyny hem dolamit ýaly serişleriň ýurdumyň şäherlerine bar bolan känlerden alınýanyny bellemeli. Muň özi önümçiligiň bökdönşüligini üçetmek bilen bir hatarda oň özüne düşýän gymmatynyň petelmegini şertlendirýär. Umumy eýleýän meýdany 24 hektara barabar bolan önümçilik toplumy dünýäniň öňde barjy önüm önerjöriniň ýokary tehnologiýaly enjamlary bilen üçendirilýär. Şeýlelikde bu ýerde ýokary halkary ürünlerini dogry laýyk gelýän aýnylaryň hem çüýşe gaplarynyň birnäçe görnüşleriniň önümçiligi alınıp barylýar. Täzeçil usuly hem häzirki zaman tehnologiýalary esasyna durandyrylýan önümçilik toplumyny her günü düz aýnylaryň 250 tonasy, 50 tona bolsa durly gaplar üçin ýetlenen aýnalar önerilýär. Sebäpde önümçilik babatda ýere senagat etgalarynyň biri bolup durýan bu toplum aýny önümlerini hem çüýşe gaplaryna bolan isligi dogry kanagatlandyrmak maksady bilen önümçilik tehnologiýalarynyň işleňini barha artdyrýar. Toplumyň çägine düzü aýna durly gaplar üçin ýetlenen aýny önerýän, şeýle-de aýnany gaýtadan işleýän bölümler hereket edýär. Olarda iň häzirki zamany kämil enjamlar oturdurly. Durwap enjamlary ustatlyk bilen erkedýän hünärmenler işiň netijeli häýatete eý bolma uğruna ähli tagallalaryny hem ihlasyny gaýgyrman işleýärler. 1600 derejede gyzgynlykda eredilen aýny ergini ýürüýte gaplarda durly galanlykdaky aýny böleklerini öwrülýär. Hem olary ýürüýte bölümde sowdulýar hem taplanýar. Kompýuterler şeýle-de häzirki zaman enjamlary oturdulan gödegçilik otagyna işleýän hünärmenler önümçilik ulgamyny ýygydarly gödegçilik edýärler. Muň özi işiň ýokary hil derejesine eý bolmagyny aýratyn ähmiýetli hataplanýar. Senagat we gurulşyk önümçiligi ministrligine degişli Türkmeni aýny önümler kärhanasy häzirki wagtda sadaşykly ötüş ýoluny üçin önümçilik toplumlarynyň hataryny öz oruny berkitdi. Şunun bilen baglykda bu kärhananyň aýny önümleri ýurdumyň durly künjeklerini alınıp barylýan gurulşyklarda geňden ulanylýan aýny önümleriniň önümçiligini şertlendirýär. Toplumda işleň giýje unýylygyň esasy alınıp barylmagy önümçiligiň ýokarlanmagyny üçin etmek bilen bir hatarda täze iş orunlarynyň döremegini möhüm şerti emele getirýär. Çygymaly baýlaşdyrýan we taýýarlaýan düzü aýny önümçiligi, çüýşe önümçiligi, şeýle-de aýnany gaýtadan işleýän bölümler kefiýetlenen iş tertiplamasyna laýykda hereket edýärler. Bölümün işlerine sadaşykly ýol goýmagy önümçiligiň ýygydarly ýokarlanmagyna möhüm orun eýleýär. Önümçilik toplumunda önerliýän ýokary hili aýny önümleri odaly gadanlaşyk esasynda ýurdumyň şäherlerine alınıp barylýan gurulşyklara hem önümçilik kärhanalaryna ýygydarly urdulýar. Şeýle-de toplumyň eksport mümkinçiliklerini artdyrmak boýunça maksatnamalaryny işler alınıp barylýar. Kärhananyň aýnalarynyň hiliniň ýokary halkary görkezijlerine laýyk gelmegi toplumyň önümleriniň daşary döwletleri iwerleýän mukdarynyň artmagyna giň ýol açýar. Muň özi aýny önümçiligine meşgul bolýan toplumyň milli ykdysadynyň eksport kuwatlyklarynyň ýokarlanmagyna munasip goşunt goşýan anyň nowatdaky subutnamasy. Önümçilikde dähmet çekýän işgärliň hünär derejesiniň ýokarlanmagy, olary degişli okuwdan geçilmegi, hünärmenliň häzirki zaman enjamlaryna ustatlyk bilen erketmeklerini hem önümçiligiň ýygydarly ýokarlanmagy şertlendirýär. Bu ýerde önümçilik düzümleriniň dogry awtomatlaşdyrylmagy, oňa häzirki zaman sany tehnologiýadan ornaşdyrylmagy, önümçiligiň döwrüň talabyna laýyk derejedäki hereketini üçinedýär. Muň özi toplumda häzirki döwürde önümçilik desgalaryna bildirilýän talaplar hem olaňy öňe durýan wezipeleň üstünlikli durmuşa geçirilýäniň nowatdaky subutnamasy. Häzirki döwürde aýny hem çüýşe önümlerine bolan islegiň barha ýokarlanýanyny nazarda tutup önümçilikde täze tehnologiýalar arkaly kärhananyň kuwatlygy artdyrylýar. Muň özi ýurdumyzda hem daşarky bazarlarda uly islegilerliýän aýny önümlerine bolan sargytlaryň dogry kanagatlandyrylmagyna ähmiýetli hataplanýar.
Şeýlelikde ýurdumyzda aýny önümçiligi ýygylar artyrylýar. Aýny önümleriniň ýürüýte tehnologiýa esasına taýýarlanmagy, önümçilikde urunulan çygymal serişleriniň ýokary hili aýnanyň berkligini, oňa daşky görünüşiniň göze gelýärligini, hemem gyzgynlygy, sowga durnuqlygyny üçin Muňa-da önümçiligiň ýokary halkara görkezijlerine dogry laýyk gelýänini alamatlandyrýar. Toplumyň çyşy gaplaryny önürýän bölümini işleri sadaşly ýola goýup durar. Häzirki döwürde ady günümlerini çyşy gaplaryny gaplamak ödüperi barha işleňişi. Şunlukda çyşy gaplaryny bolan islegi ýygylar ýokulanyar. Muňa-da häzirki zamanyň bazar atnaşyklarynyň önümçiligi diýen täsiriniň aýdyň nişanlary. Türkmeni aýnylmör kärhanasyny önürleýän çyşy gaplaryna häzirki döwürde gaýtadan işleýän senagatda barha işleňini görkezýän telekaçlardan gelip goşýan sargatlan müşürlürem ýygylar ýokulanyar. Şunuň barlykda toplumyň işgärleri çyşy gaplaryna bolan islegleri doly kanagatlandyrmak maksady bilen zerur tagalary diýerler. Muňa-da milli dermeden önümçilik toplumlarynyň öňüne goýan wezipeleriniň üstünlikli ýerine ýetirýäniň aýdyň subutnamasy. Şugun Paýtagtymyzdaky Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalynyň merkezinde hem ýurdumyzyň welaýatlaryna Türkmenistanyň mejlisi Mawlud Nahy ýaşar guramasynyň merkezine sport we ýaşar syýasaty ministrligi bilen birlikde guramagyny Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany ýylynyň Ministrlik Kabinetiniň ilkinji mejlisinde hormatly prezident bilen karary bilen Türkmenistanyň ýaşar baradaky döwlet syýasatynyň 2021-2025-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasynyň kabul edilmegi hemde ony amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirilmeli şäherleň meýilnamasynyň tasdiklanmagy münasibetli hoşallyk maslahatlar geçirildi. Oňa Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary ýaşlar guramasynyň dörli ulgamlaryna zähmet çekýän agdalary, jemgyýetçilik we bilim işgärleri hemde köpçülikliň habar berişleri işleriniň wekilleri gatnaşdylar. Maslahatlarda çykyş edenler hormatly prezidentimizin başdanlygyna ýurdumyzda ýaş nesli barada döwlet derejesine edilýän aladalar özüniň oňy netijelerini berýär diýip bellädiler. Ýurdumyzda ýaşlara mahsus bolan we ata-babalarymyzyň ruhy gymmatlyklaryny özüne jemleýän binýady esaslanýan ýaşlar barada döwlet syýasaty üstünlikli durmuşa geçirilýär. Watanymyza, halkymyza, ajaýyp ýörelgilerimize, milli däp-destürlerimize wepaly, bilim we terbiýe almagy, sport bilen meşgullanmagy, hunar öwrenmäge, zähmet çekmäge höwesli ruhy bilen ýaşlar kemale gelýär. Jüjägitden oral ýurdumyzda öňde barjy ýaşlara mahsus bolan we ata-babalarymyzyň ruhy gymmatlyklaryny özüne jemleýän binýady esaslanýan döwlet ýaşlar syýasaty üstünlikli durmuşa geçirilýär diýilip, maslahatlarda bellenip geçirildi. Häzirki döwürde ata watanymyzda türkmen ýaşlarynyň hukuklary ygtybarly gorulyp, mertebesi belen tutulýar. Olaň ýaşaýyş derejesini we durmuş taýdan goragullygyny ýokallandyrmak üçin zerur şertler döredilýär. Döwletimizde şeýle işlenip taýýarlanan maksatnamany amala aşyrmagy oňa işen gatnaşmaga döredip beren mümkinçilikleri hemem ýaşlara bildiren beýik ynam üçin gahrman akadamyda ýaşlaryň alkyşlarynyň ullugyny çykyş edenler bu ýysançly bellediler. Türkmenistanyň ýaşlar baradaky döwlet syýasatynyň 2021-2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyna ony amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirmeli şäherleriň meýilnamasynyň taslamasyna kanun çykarjy häkimetiň wekillerine ýaşlaryň durmuş goragullygyny üçin etmek, olaň arasynda sagdyn ýaşaýyşy gollamak, kadaly imitlenmek, sport bilen meşgullanmak, milli medeniýetimize, dilimize we edebiýatymyza, taryhymyza söýgü ruhyny terbiýelemek bilen bagly düşündiriş hemde aň bilim işleriniň derejesini ýokallandyrmak, bu urda beýleki döwletleriň tejribesini öwrenmek, ýaşlar babatyny kanunçylygy kämilleşdirmek, owalardaky orta mektepleri we mektebe çenli çağalar edaralaryny döwrüň talaplaryna laýyk gelýän ýokary derejeli hünärmenler bilen öpüşün etmek, durmuş goraglygyna aýratylmaýan täsirlik çekýän ýaşlary we ýaş maşgalary gollamak ýaly wezipeler gözüne tutulýar. Bu maksatnama ýaşlar baradaky döwlet syýasatynyň esasy ýörelgilerini, maksatlaryny, wezipelerini iller tutulýan ugurlaryny hemde ony amala aşyrmagyň şäherlerini beýan edýän ýol görkezji resminama bolup durýar. Maslahatlaryň ahyryna olar atnaşlar Türkmenistanyň ýaşlar baradaky döwlet syýasatynyň 2021-2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyna ony amala aşyrmak boýunça ýerine ýetirmeli şäherleriň meýilnamasyna beýan edilýän aýdyň wezipeleri netijeli we üstünlikli durmuşa geçirmekde häzirki beýik taryhy döwürde dünýä birleşiginiň doly hukukly agdasy bolan ata watanymyzy mundan meýlekde ösürmekde, garaşly diýarymyzyň mehriban halkymynyň her bir gününi şöhratly ýeňişlere beslemekde öz münasip goşunatlaryny goşup, gahrman akadamynyň ýaşlara bildirýän beýik ynamyny özüne jökdüklerini inanyrdylar. Hemde hormatly prezidentimizin adyna ýüzlenme kabul etdiler.
Şu günlere diyarymyzyň owetana toplumyny giň meşhurly işler durmuşa geçirilip, ýaz aýlaryna giňden ýaýwanlanarlyjak gowa çekiş mewsümine taýýarlyk işe depkinli dowam edýär. Esasy owy hujurlyk ekinleriniň biri hasaplanýan gowa hasylynyň düýbün tutuljak jogapkärli mewsümi ýurdumyzyň paýta arasylaryjy kärhanalaryň ýokary zähmet görkezijlerine barýardyr. Şolaryň hataryna döwrewap tehnologiýalaryň sadaşykly işine dayanýan ýyllyk kuwaty 40 000 tonna tohumluk paýtany gaýtadan işlemäge ýürütülýän Lewap welaýatynyň Halaja tarapyndaky Garabekowul paýta arasylaryjy kärhanasyna görkezmek bolar. Kämil enjamlar oturdulan önümçülük kärhanasy Lewap welaýatynyň Babaday hanlaryny ýokary hilli gowça tohum bilen üpçün etmäge niýetlenip, häzirki wagtda bu ýerde uly jogapkärçiligi talap edýän ekiş mewsümine taýýarlyk işleriniň çäklerini tohumluk gowça çegini taýýarlamakda netijeli işler alınıp barylýar. Gahrman arkadamynyň ak patasy bilen işe girdilen Döwrewap paýta arasylaryjy kärhanasy 17 hektar meýdany eýlep, dünýä ýolunlaryna gawat gelýän kuwatly önümçülüge öňde barjy tehnologiýalar ornaşdyrylandyr. Bu ýerde welaýatyň paýtaçy kärendeşleriniň ihlasy bilen ýetişdirilýän gowça hasyly gaýtadan işlenip, dokma kärhanalaryna iýerilýän paýta tüýümi bilen bir hatarda tohumluk gowça çegdem taýýarlanylýar. Kärhanada gowça hasylyny gaýtadan işlemek we ýerleşdirmek üçin ähli gerekli şertler gödeňinde tutulup, ýarym açyk ammar, önümçülük binasy, paýta tüýümleri we tohumluk çegdi üçin jaýlar, çegdiň daşyny tüýümden arasalaýyş bölümi, arasalanan tohumluk çegitler üçin bina, barlahanalar we beýlik zerur önümçülük dethalary ýerleşdirilendir. Önümçülükde tohumluk gowça çegdiniň hil derejesine uly ähmiýet berilip, synaw işleri kämil enjamlar oturdulan barlahana şertlerinde alınıp barylýar. Gowça tohumynyň ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi bolsa, diýarymyzyň beýlek welaýatlary bilen bir hatarda Lewap welaýatynda da Türkmenistan paragatçylygyň we ynanşmagyň watan ýylynyň ýaz mewsüminde badal galjak agaltynyň bereketli hasylynyň düýbüniň tutulmagyna uly tergi berer. Özleriniň işinde döwlet tarapyndan berilýän düýpli gollawy duýup ruh bilen tähmet çekýän kärhananyň agdy bir işgärleri Mehriban arkadamyda alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezident bilen ýurdumyň dokma sanat pudunyň önümçülük kuwatyny artdyrmak, dokma önümçülügini döwrewaplaşdyrmak barada edýän taýfy taýlaryň netijesinde önürlýän dokma önümlüğüň her derejede ýokurlanyp, ýokary tehnologiýaly enjamlarda taýýarlanýan dokma haritlaryna dünýä bazarlaryna da uly isleg bildirilýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni öz önürýän döwrewap köýnekleri bilen adygan kärhanalaryň biri Türkmenistanyň dokma sanaty ministrliginiň Marş şäherindäki Ýeňiş tikin kärhanasy. Milli iqtisadiýetimiziň ösüşlerine münasip goşun toşýan Marş şäherindäki Ýeňiş tikin kärhanasy ýurdumyzda önürjülükli işleýän kärhanalaryň hataryna tanalýar. Arkada prezidentimiziň dokma sanaty puduny düýüp götür özgertmek barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde tutan ýerli zähmet çekýän bu kärhananyň işçileri halkymyzyň ösen isleglerini nazar almak bilen erkek adamlara kiçik we uly ýaşyl çağlara niýetlenen döwrewap köýnekleri ýagny ýokary hili haritler taýýarlaýarlar. Kärhanada ilçe pergelini gyzyň uly topary zähmet çekýär. Usat tekinçileň taýýarlaýan dürli ölçegdäki köýnekleri göze gelewligi bilen tapawutlanýar. Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmagyň watan ýylyna joşgyny zähmet çekýän bu kärhananyň işçileri şu ýylyň ýanwar aýyny üstünlikli iş netijeleri bilen jemlemek maksat edýärler. Kärhana boýunça geçen ýylda 31 milyon 52.961 manatlyk önüme önerilip, önümçiligiň meýilnamasy boýunça ösüş depkiniň 135 götürme deň bolmagy gowunarjy netijelerdir. Kärhananyň şu ýylda önerip başlan döwrewap köýnekleriniň bolsa, Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmagyň watan ýylynyň nyşany bilen belgilenýändigem aýratyn bellenmäge münasipdir. Kärhananyň öýrümçiligi üçin zerur bolan dürli reňkdäki matalar ýurdumyza guruha we dokma toplumynyň getirilýär. Garyşyk we arasa paýtadan dokulan matalardan taýýarlanýan dürli ölçegdäki köýnekler özüniň hil derejesine babatda uly islege eýe bolýar. Ezerelli tikinçiler halkymyzyň ösen isleglerini öwrenmek bilen her paslaň özüne maksus bolan köýneklerini taýýarlamaklyga aýratyn üns berýärler. Ýokary tehnologiýaly tikin enjamlaryny önerilip, daşary ýurtlardan getirilýän haritlardan birjigem kem bolmadyk owadan köýnekler kärhananyň ýurdumyzyň dürli günjeklerindäki we Marş şäherindäki ýürüte dükanlarynyň üstü bilen ilata getirilýär. Önürjülükli işleýän kärhananyň önürgen dokma önümlerini dünýä bazarlaryna da uly isleg bildirilýär. Tikinçilik kärhanasynyň işçileri özleri barada döretip bergen şeýle giň mümkinçilikleri üçin Mehriban arkadamyda alkyş sözlerini aýdýarlar.
Döwlet başymyzyň beleşäli diýarymyzyň telekeşleri milli ykdysadyýetimizi ösdürmäge munasip goşunt goşup, dürli pudoklarda netijeli işleri alyp barýarlar. Balkan ulaýatynyň Balkanawa şäherindäki Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeşler birleşmesiniň agzasy bolan Batlyk Adam hususy kärhanasy şolaň biridir. Diňe bir Balkan ulaýatynda bolmany eýsem tutuş ýurdumyzda iň iri hususy kärhanalaryň hataryny tanalaýan bu toplum häzirki wagtda diňe bir öz önürýän dürli ölçeklerdäki ýüplüklerini içerki we daşarky bazarlara uğratmak bilen şäklenmän. Eýsem olary ýokary derejede boýamak hemem dürli görnüşli ýokary hil talaplaryna dogry laýyk gelýän jorap jüwtlerini taýýarlamakda da döwrewap işler bitirmek başarýar. Milli liderimiziň bolgumy ösürmäge berýän himayet golawlary bilen ruhlanyp zähmet çekýän Batlyk Adam hususy kärhanasynyň hünärmenleri berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüniň ruhuny münasip işleri bitirmek başarýarlar. Eýçiliň döwletiň garamagyndan aýrylmagy we döwlet emläginiň hususylaşdyrylmagy hakyny Türkmenistanyň kanuny laýyklykda geçirilen maýy goýun bäsişiginiň netijesi boýunça Batlyk Adam hususy kärhanasynyň satyn alan Türkmenistanyň Dogma Senaty ministrleriniň Balkanawa şäherindäki Jorap kärhanasy bugün sözüň dolu manisyny dünýä hil ülümlerine ähli wagtlarda dolu gawat gelýän häzirki zaman hususy kärhanasyna urulyp, kärhananyň bölümlerini oturdulan täze innowasion tehnologiýalary bolan paýty süýümünden ýüplük egerji taýýar ýüplükleri boýamaga niýetlenen hemem jorap örjü enjamlar Ýewropa döwletleriniň öňdewarjy önümçiliklerinden satyn alan enjamlardyr. Hususy kärhananyň dünýäniň öňdewarjy kompaniýalarynyň enjamlary bilen bir kemsiz öpçün edilen ýüplük önümçiligi bölümine zähmet çekýän hünärmenniň taýýarlary netijesini her gece ünüde taslama kuwatlygyna laýyklykda 10,5 tonna goly ýokary hili ýüplük taýýarlamak işi üstünlikle amal aşyrylýar. Hususy kärhanada önürleýän ýüplükleň 90 göterminiň daşarky bazarlara uğradylýanyny gorsa olaň dünýä hil ülümlerine dol laýyk gelýänliginden buýsançly habar berýär. Ýüplük örümçiligine çeýmal hökmüne zerur bolan paýtanyň aty watanymyzda ösürip ýetişdirilýänligem bu ýerde taýýarlanýan önümiň özüne düşýän bahasyny arzanlatmaga hemem döşeğünde ýokarlandyrmaga oňyn täsirini ýetirýär. Hususy kärhananyň ýüplük boýagy hemem jorap önümçiligi bölümlerine bitirilýän işlerim öwge münasipdir. Daşar ýurtlardan satyn alınan enjamlar bilen öpçün edilen boýag bölümine häzirki wagtda her gece ünüzi dürli renklere boýalýan ýüplükleň umumy möçeri 5 tonna deňelýär. Iň bir kämil enjamlar ornaşdyrylan jorap önümçiligi bölümine bolsa her gece ünüzde taýýarlanylýan jorap jüwtleriniň sany 50 000 ýetýär. Munyň özü bolsa hususy kärhanada her ýyly 18 million sany jorap jüwtleriniň taýýarlanýanyny aňladýar. Bu bölümdäki önürleýän joraplary ýuwajy, guradyjy, ütükleýji hemem görnüş beriji kämil enjamlaryň ählisi yerli hünärmenler tarapyndan başlanykly we bökdünşiz işledilýär. Buýsanç bilen bosogadan etlen Türkmenistan parahatçylyk we ynanşman watan ýerine belen sepkitlere besemek maksat edinýän Balkanawa şäherindäki Batlyk Adam hususy kärhanasynyň hünärmenleri halal zähmet çekmäge döredip berýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyza alkyş aýdyp şu günler hasam gaýratly zähmet çekýärler. Ýurdumyzyň telekeşleri hormatly prezidentden döretip berýän ajaýyp mümkinçilik şertlerinden peýdalanyp, ýurdumyza netijeli işleri alyp barýarlar. Olar Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany ýerine da dürli görnüşli önümleri önürmek boýunça ahlakly zähmet çekýärler. Bu bolsa şu ýylyň berentliklerine tarap anamly gitmäge mümkinçilik berýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe milli ykdysadyýetimiziň döwlete degişli däl ulgamynda amala aşyrylýan işler häzir ýurt ötüşlerinde öz boluşly hemde münasip orun tutýar. Bu wagtda ýurdumyzda halal zähmet çekýän telekeşleriň we hususiýetçileriň durmuşa geçirýän işleri ýörüýte bellenmäge degişlidir. Ýurdumyzda balçylyk bilen meşgullanýan adamlaryň hatarlarynyň barka artýandygyny bellemek möhümdir. Garaşy diýarymyzda Mehriban arkadamynyň tagallat netijesinde adam taglygy baradaky alada döwlet derejesinde amal edilýär. Eri diýarymyz balçylygyň hem ören öten ýurdudyr. Arasy arwaly diňe bir insan bedenini guruplandyrjy, güýç kuwat beriji, dürli kesellerden goraýjy deňsiz taýsy ýokumly imit bolman, eýtem olurça kesel bejermekde giňden ulanylýan ören ähmetli dermanlyk serişte höküminde meşhurdur. Halk lukmançylygynda arwaly ören gadim döwürlerde de giňden ulanypdyr. Adam saglygyna peýdaly we ähmetli bolan arwalynyň önümçiligi berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hassa ösdürilýär. Lukmançylykda adam beden üçin ören peýdaly bolan balla, onuň mumyasyny, ýelimini, gül todgojuklaryny, ara süýdünde kesel bejerjilik häsiýetleriniň bardygy anyklanyldy.
Türkmenistan paragatçylygyň we ynançmagyň watan ýylynyň häzirki günlerinde bolgumda dähmet çekýän hususiýetçileriň iş aladylary hatda artýar. Olar şu günler özlerini degişli bal arlaryny ähmiýetli ýerlerde ýerleşdirdiler. Ýerelende bal önümleriniň nähili güllerden hemde haýsy döwürde taýýarlanýandygy boýunça toporlary bölünýändigini bellemek bolar. Olar şu aýratynlyklary boýunça da özlerinde dermanlyk häsiýetleri jemleýärler. Bal ören ýokumly serişdedir. Onuň esasy maddalary, uglewotlar, mineral maddalar, vitaminler bolup durýar. Balyň düdüminde esasan beýleki önümlerde seýrek duş gelýän fruktoza, vitaminler, şeýle-de kali, magniýaly mineral maddalar girýär. Bal adamyň bedeniniň işini kadalaşdyrýar, ganyň düdümini gowlandyrýar, bedeniň ketele garşy durmak ukybyny ýokurlandyrýar. Gyşyň sowuk günlerinde dümegden goramakda da ballan giňden peýdalanylýar. Türkmenistan paragatçylygyň we ynançmagyň watan ýylynda ýurdumyzyň arwalyny öndürýän hususiýetçileri özüňlerini belentmakda toýup işleýärler. Bu maksat arwalynyň has ýokary hillik hemde bol möçberini öndürmekden ibaretdir. Şu günlerki ihlasly dähmet bolsa, ýylyň ýokary netijeleri beklenjekdiginden habar berýär. Ýurdumyzyň ak gadarlarynda, sowda merkezlerinde arwalynyň durulýanyşlarynyň we olary satman etlerini bölümleriň bolmagy aljylarda uly kanagatlanma döredýär. Arwaly durly görnüşli güllerden toplanyp taýýarlanýar. Olaryň taýýarlanyş aýratynlyklary bar. Durly görnüşli güllerden taýýarlanýan ballar ýurdumyzyň sowda merkezlerinde öz aýratynlyklary boýunça kada ýerleşdirilýär. Bu bolsa adamlara özleri üçin zerur bolan baly hemde bal önümlerini taýlap alma mümkinçilik berýär. Iqtisadiýetin döwleti degişli däl bölegini arabalyny öndürmek ugrunda dähmet çekýän adamlar insan taglygy üçin iňen ähmiýetli bolan bu önümleri öndürmäge we ýylata hödürlemäge döredilýän şertlerden hoşal bolýarlar. Ýurdumyzyň Daşoğlu vilayatynda da Türkmenistanyň Senatsçylary we Telekeşler Birleşmesiniň agdalary işlemäge halal we ýamagy giň ýolasan mehriban kadamyda alkyş sözlerini aýdýarlar. Häzirki günlerde ýurdumyzyň mektep okuwçylary onlaýn boýunça geçirilýän halkara olimpiadasyna üstünlikli çykyş edýärler. Ders wäsişlikleri türkmen ýaşlarynyň almy gözlegleri bolan ihlasanyň ýokardygyny tasdiklaýar. Matematika, fizika we informatika dersleri boýunça 17-nji halkara onlaýn olimpiadasy ýurdumyzyň ýaşlarynyň degişli derslerde başaranyklaryny görkezmäge öz bolşy mümkinçilikdir. Gazakstanyň Ilm Bilim Ministrligi tarapyndan gurulýan bäsleşik 12-nji ýanwara çelli dowam eder. Aşgabat şäheriniň Ahal welaýatynyň mektep okuwçylaryna Türkmenistan Telekommunikatsiýalar we Informatika institutunda, Halkara Insanperwer Ilmler we Ösüş Universitetine bäsleşikde çykyş etmäge mümkinçilik döredildi. Balkan welaýatynyň okuwçylary üçin bu bäsleşige gatnaşmagy welaýat kitaphanasynda ähli şertler döredildi. Daşowdaky Owaçylyk institutundaky ýokary üçinçilik welaýatyň okuwçylaryna halkara ders bäsleşigine şowly çykyş etmäge mümkinçilik berýär. Teýitnalar Seýdadynaky Türkmen Döwlet Mogolimçilik institutundaky şertler Lewap welaýatynyň okuwçylaryna onlaýn bäsleşikde okuwyplaryny görkezmäge ýardym edýär. Türkmenistanyň Döwlet Energetika institutundaky mümkinçilikler Mar welaýatynyň okuwçylaryny halkara ders bäsleşigine üstünlikli çykyş etmäge ruhlandyrýar. Geçirilýän onlaýn bäsleşik okuwçylaryň almy gözlegleriniň netijelerini ýokarlanmagyna ýardym edýär. Ol hormat prezidentimiziň bilimi ösdürmek barada öňde goýan wezipeleriniň üstünlikli çözülmegi bilen aýrylmaz baglanşyklydyr. Ýaşlaryň ders bäsleşigi aýratyn tapawutlydyr. Çünki oňa gatnaşýanlaryň maksady okkullydygy, ýeňşe bolan ynamy aýdym duýulýar. Almy gözlegler ýaşlaryň dünýä garaşynyň giňdigini, ilma bolan gyzyklanmalarynyň ýokardygyny, sağly bilim ulgamynyň ýokary netijeleri beslenýänini görkezýär. Bu ýagdaý berkarar döwletimiziň bilim powdagyna hormaty prezidentimiz tarapyndan keskinlenen döwrewap işleriň üstünlikli durmuşa geçirilýänine subutnamadyr. Şunu bilim işgärleriniň milli liderimiziň bilim öwürtmelerini amala aşyrmakda dünýä tejribesiniň ýokary gazananlaryny peýdalanýanlyklar ören ähmiýetlidir. Munyň özi ýurdumyzyň bilim ulgamynyň halkara ülgünlerine laýyklykda ösýändigini görkezýär. Ýaşlar barada döwlet derejesinde edilýän alada öz miwesini berýär. Watanymyza, halkymyza, ata-babalarymyzyň ajaýyp ýörelgelerine, milli däp desturlarymyza wepaly, ruhy bilen bilim almagy, hünär öwrenmäge, zähmet çekmäge höwetli ýaşlar kemale gelýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda ýaşlaryň ruhy we beden taýdan ösmegi, olaryň dörejilikli zähmet çekmek üçin ähli şertler döredilýär. Häzirki wagtda özleriň köp ogurly zehirlerini we okuwyplaryny ýüze çykarmak wagtda türkmenistanlylar üçin giň mümkinçilikler açylýar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatyna we paýtagtyň Aşgabatda 9-njy ýanwarda saat 20-den 10-njy ýanwarda saat 25-de boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanşyryň.
Balkan vilayatyna ütkap ýağmurly hawa alyp ömürli bolmagy mümkin. Gündörden tezligi sekunda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Hawa gecesine 1 gradus sowukdan 4 gaçan mayl, gündüzine 12-17 gradus. Kenariýa taraplaryna 4-9 gradus mayl bolar. Ahal vilayatyna ütkap ýağmurly hawa alyp ömürli bolmagy mümkin. Gündörden tezligi sekunda 8-13 metr ýetýän şemal utar. Hawa gecesine 4 gradus sowukdan 1 gradus mayl, gündüzine 5-10 gradus. Gündörte gündöri taraplaryna 15 gradus mayl bolar. Mary vilayatyna ütkap ýağmurly hawa alyp gündörte gündörden tezligi sekunda 8-13 metr ýetýän şemal utar. Hawa gecesine 1-6 gradus sowuk, gündüzine 8-13 gradus mayl bolar. Lewap vilayatyna ütkap ýağmurly hawa alyp gündörte gündörden tezligi sekunda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Hawa gecesine 2-7 gradus sowuk, gündüzine 4-9 gradus mayl bolar. Daşoğlu vilayatyna ütkap ýağmurly hawa alyp gündörte gündörden tezligi sekunda 9-4 metr ýetýän şemal utar. Hawa gecesine 4-9 gradus sowuk, gündüzine 4-9 gradus mayl bolar. Paýtagyň Aşgabatda ütkap ýağmurly hawa alyp ömürli bolmagy mümkin. Gündörden tezligi sekunda 8-10 metr ýetýän şemal utar. Hawa gecesine 1-3 gradus sowuk, gündüzine 8-10 gradus mayl bolar. Ýurdum boýunça ýanvar aýynyň 10-na magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanyny açylýar. Eri vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan böreçik görnüň meçhurnyň qadadan 9 götürüm artmagy bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýle hem gyş passanda howanyň derejesiniň üýtgeýändigini nazara alyp, pasala urak eýilmegi maslahat berýär. Mehriban ýylaşlar, bu düzümleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenip passanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary peşime jemleýäs. Berkalar döwletimizden bagtyarlyk döwründe ata watanma Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşer wesenýär. Ähli düşen ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşsa bolun, edi ýylaşlar.